Näçe diýerler? Doktorlar 9 yıl ömür gerek diýerler oğlumyň operatsiýasyna. 9 ýyl ömür? Bolýa Rahman can aglaýa, can etjegädir. Jigim baňa kömegiň gerek. Näçe ömrüň bolsa ömür beräýdi, men soň beren şol ömrü. Ağamcan näme bol düşünür? Oglum bandysa düşdi. Sroşna operasiýa etmeliler. Doğru. Ağamcan özüm kar ömürde otuyorum. El kömegime deyin haýsy hastahanada ýatyr. Onda sen şeýit. Jesk bandysa da ýatyr. Sen genjiňe kömek et, galan zady özüm alyp çykaryn bolýarmy? Bolar ağam, bolýa sag bol. Beraber. Yok dost, 4 yıl ömre kımmat bolýar. 3 ýarym etseň alaýym. Ey. Bana şuna kısalı ömür gerek bolupdyr. Dogry düşünmäň şu an. Dost, senin baňa dogry düşün, atwyrma. 3 ýarym ýyl ömür. Bolýar. 3 ýarym. Ben olsun siz. Boldy dost, razy bol. Ey sen. Näýdi maňa o? Ha? Salam aleykum ağam. Näýdi maňa o diýär? Aşağı can diýerim. Men sana beren ömrümi, iýizne ber maňa ömür gerek bolupdy, şuna düşündiňmi? Ağam biz sen bilen inkaýy urlaşypdyga. Maňa bildirýän ýeri ýok, ömrüm ber diýen iýizne. Eliň aýyrsana ağam. Men sana 2 gün wagt berýän. Ömrümi iýizne ber, düşündiňmi? Goýçulukmy? Oğlum, bandisa düşdi. Sroşna operasiýa etmeli. 9 ýyl ömür gerek diýerler. Senden haýyş näme ömür berip bilýänmiň, ömür beräýdi maňa. Alo. Borjan, bolýa. Men sana öň aýtdym. Ya men, ya heleğin diýip. Görýän bolen sendiň olaňa adasyny öýdýän. Mende sana bererýär ömür ýok. Gaýdyp maňa can etme. Esselamu aleyküm. Aleyküm esselam. Assalamu aleyküm. Waalaikumsalam. Ağam şun näçe ömür alýar? Tuzağas yerine degme var iken, Hawa. atayım verip bilýän. 6 ay ömür? Hawa. 1 ýyl ömür bolmaýarmy? Yok yok. Näme diýäň adam satýamyzmy? Bolýar. Mela. Esibes. Şu telefonu beradi. Taşdy. Mela. Borja o. Gelip dur. Sağ ol. Alo. Ahmet. Oğlumu.
Bar git de nirden tapdan şondan tap. Nädip tapdan şeydip tap. Haramzada. Şu gibrit yağdan näçe konteyner geldi? Başlyk 2 konteyner geldi. Bir konteyner anolan alty, galanan beýlek görnüşler. Bolýa bar işiňle boluver. Gelenmiň sebäbini aýtmasam bilýänsiň. Ay howo. Gödel aýtdy. Diýme geçdiksin. Maňa sroşna ömür gerek. Näçe köp berip bilseňem şonça gowy. Ahmet. Öňküren näme mazällay? Men öz aladam özüme ýetik şu an. Inne ağaç utono, kergedek şey dip durma. Diýda, şu maçudatlar maňa gatyl işne. Hiç geli gep gurrun kelle agram gerek. Onda sen ekläp biljek bolsaň öýlenmelkeniňde. Diýdar, bollek diýen men sana. Men sana jigimi. Gidaýçylyk etmek üçin bermedim. Efet diýen o men sana. Sen maňa ýardyýanmy? Gurlumy diýen? Dursana. Gida. Kim oldu men ýakamdan tutorýaly? He? Agzyny yum, eşitdiňmi? Elin ayır. Sana kan yüz verlöydü ya. Şu eden hareketin üçün sana ömrü yoğun. Niren bir iti gelip men yakamdan tutulmalı yaro. Bar git de nirden tapdan şondan tap. Nädip tapdan şeydip tap. Haramzada. Ahmet. Ne ýaladym o sen? Ha? Ne elin alýan, ne bir özüňden habar bar. Hani menden kardalan ömrüň bir ay etirmen berjek diýdiň ha? Söz berdiň ha? Erkek mi sen o? Näme gaçyp ýörüň? Oğlum bana düştü. 9 yıl ömür sorayalar bana şon. Karoçi, oğlunun bilemek başka problemağım. Sana şu gün akşama senin son kusura. Tapsana tapyan. Tapmasanım, özün tapma diyar eder. Senin tek kim bilen oynayacağını bilmesin şey. Alo. Ahmet, oğlumuza 2 saat vaktiniz kaldı diyelim. 2 saat vakti. Ne ettin